Assalamu alaykum, çoňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Salam gadyrly dawara gatnaşçylar. Gahrman arka dağımız. Sizin parasatlı başçylygyňyzda Türkmenistan parahatçylyk we ananşmagyň watan ýylynyň her bir güni bedew bady bilen barha ynamly öňe barýan ýurdumyzyň durmuşyna taryhy wakalary betlenýär. Agdybir halkymyzy şu günler mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanyny 30 ýyllyk bayramçylygyny uly zähmet üstünlikleri bilen garşylamagy giňden taýýarlyk görýär. Mehriban arkadaşymyz, anha bugun orta bagtyar zamanamyzda güller açýan Mar welaýatyna şatlygy dünýä dolýan, şowkuny arşa ýaýraýan uly dawara, uly toý. Şugun siziň ak pata bermeňizde ýolatyn etranaky galkynyş gaz käniniň nowatdaky gaz goýusyna biro işlerini ak pata berilmegi münasibetli Mar şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna ýanyna 3000 orunluk köpçülüklerin çärelerin geçirilýän binasynyň diýwiniň tutulmagy Batyar halkymyzyň toý şatlygyny has artdyrdy. Hormatly prezidentimiz, şu gün Mar welaýatyna il ýurt bähwitli desgalaryň, binalaryň düýbüniň tutuluş dawarlary münasibetli sizi hemde ähli halkymyzy tüý sürekden gutlaýarys. Size berk jan saglyk, uzak ömür, agdybir halkymyzyň bagtyar durmuşy, döwletli diýarymyzyň ulu ötüşleri beslenme uğruna alıp baryan döwletli işleriňizde hemişe ulu üstünlikleri arzu edýäris. Mehriban arkadaşymyz, gadyrly watandaşlar, häzir bolsa Mar şäheriniň Türkmeniň Agoý binasyna medeniýet we sunat işgärleriniň taýýarlan bayramçylyk konsertine başlaýarys. Binyat gurduň arkada, edebi sazly çykyş, yerine ýetirýär birleşen döredüjülük toparlary. Arka dağın pehim haykası bilen Bagtyar watanymyz gülzara dönýär. Din salsan şöhratly taryhymyza goşa taryň şirin o wady gelýär. Gahrman arkadaşymyzyň ýyly döwlet gelir bolsatly kitabyna Baba Gammar barada şeýle beýan edilýär. Riwayaty görä Halif Ali'nin atwakary bolan Baba Gammar ilkinji bolup dutar sazgurony ýasapdyr. Ağza kaku işleme, gırı kaku beşleme. Kaku sanım yüze yetse, şenler dörer, assa assa. Şeýdip Gammar babaň yasan senedi, ýaýra berdi eýýamlary ebedi. Oşa taryň gudratyndan Türkmeniň 72 saguraly döredi. Şolaň baryn birikdirip bir perde, Joşa toy toylaýa watanım, ömrüň uzak bolsun arkadağımız, soğulmazdır bagtyarlyk baharın. Yetip döyler taş mülküne seyranan, saryanı alilvan bağ bostandır. Cennete behirken bu gödür vatan, arkadağlı vatan Türkmenistan'dır.
vatanmıza harpadır. Tutumlu işleriniz kudurut, keramat, Türkmen tarihinin altın harpadır. Yurdunda kurulyan her bir imarat. Bina vurmak, devlet vurmak giymektir. Bir dünyadın midemesin arka dağ. Bu binalar nesilleri soğuttur. Kuvvat gibi, gayrat gibi arka dağ. Siz bilen urulyar ova şekerler, siz bilen güllüyer bakı baharlar, dünya yalkım saçyar aydın seherler, aydım aydyaz coşu coşu arkadav, güllü Türkmenistan, yaşa arkadav. Nesillerin bağıtıyar, yerine yetiriyerler velayetin birleşen çağılar taht kusurları. Gözlüm intizar sana. Yerine yetiriyer aydımçı Çınar Gultuyeva, hem de Yazverdi Mahmudov. Ayrışık. Yerine yetiriyerler Gözel Anakhanova, Didar Meredov hem de Altınasır folklor tas toporu. Gıyızgala yadigarlıkları gadimiyette Gıyızgala hem de Yigit Gala deyip atlanırıktır. Egerde yigitlerin biri almazanıp Gıyızların köşkünü getirip bilse, ol yerdeki Gıyızların islenliğine öğrenmeye haklı oluptur. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenistan Beyik İpek Yolu'nun Yüreği adlı kitabından
dilegim bardır senne, yüreğimin söyeni. Kara gözlü Türkmen uydu aşk mülkünne gedeli. Çın aşıklar mehrivanım gül ülkemin bedevi. Aşıklar desinler, maşuklar desinler koy bize. Çın aşıklar mehrivanım gül ülkemin bedevi. Aşıklar desinler, maşuklar desinler koy bize. Aşıklar desinler koy bize. Maşuklar desinler koy bize. Dağlardaki çeşmelerden gudrop olup akayım. Ihlatımın zincirlerini filmlerinden tapayım. Dağlardaki çeşmelerden gudrop olup akayım. Ihlatımın zincirlerini filmlerinden tapayım. Senin dimalan hoğani melul bolu öpüyün, melul bolu öpüyün. Aşıklar desinler koy bize, maşuklar desinler koy bize. Gelidim koşulalı, aşkın bakar yadına. Yan verip doğduk mekana aydıma sadıma. Anha menin şervat edin fevur yarın özüne. Aşıklar desinler Mehremler desinler koy bize. Aşıklar desinler koy bize. Maşuklar desinler koy bize. Koy bize. Gel bize ikimize. Söýgü yerine yetirýär aýdymçy Rahim Gurbanow.
üçün yerine yetirýär Türkmenistanyň halk artisti Kakeli Çaryýew. Kirpiklim bilir darayın taşan ayrı geceleri kurban eylede Yanşı bolup yanayam Yel bolup siparın botoğun için